Täze Türkmenistanyň açyk meýilnamasy boýunça halkymyzyň durmuş ýagdaýyny gowlandyrmany gönükdiriljek iň derwäs we gaýra goýulmasy reformalardan nysga. Jenayet hukuk reformasy. Guramaçylykly jenayet, korrupsiýa we reket baradaky kanunyň kabul edilmegi. Korrupsiýa mentaliteti bilen cezalandyrylýan korrupsiýa cezalaryny güýçlendirmeli. Maksady korrupsiýany düýbünden ýok etmeli. Jenayet prosessual kodeksine ütkötmek ýerdimek. Oňa laýyklykda jenayet tasdiklaýan islenlik maglumat deslapky derňew başlamak üçin esas bolup durýar. Günäkärlenýäniň hukugy islenlik adam islenlik derňewe şaýa tökmene çağırmak öz başda kanuny laýyk derňewini gurnamakdan bolup biler. Prosessual amallar institutynyň ýerdilmegi. Alalaşyklar, mexanizm işlenip düzüldi. Adam hukuklarynyň bozulmagy baradaky faktlar adaltmak üçin deslapky derňewlere baş prokurorunyň gödäwçiligini güýçlendirmek. Deslapky derňewiň wagty 4 ay, tutsaklyk möhleti 6 ay çelini adaldylmaly. Garyndaş paradlyk baradaky kanunçylygy täze kod ýerdilmegi. İş ýerinäki garyndaş paradlyk üçin hökümet işindäki ýokary wezipeli adamlary jenayet jogapkärçiligine çekmeli. Mexanizm işlenip düzüldi. Реформа уголовного законодательства. Принятие закона об организованной преступности, коррупции и рэкете, подрыв института коррупционных связей, наказуемость коррупционного менталитета как такового, стремится к итогу ни одного коррупционера на свободе. Внести в Уголовно-процессуальный кодекс изменения, согласно которым любая информация о факте совершения преступления является основанием для начала предварительного следствия. Увеличить контроль аппарата генерального прокурора над предварительным следствием для уменьшения фактов нарушения прав человека. Время для предварительного следствия уменьшить до 4 месяцев, время содержания под стражей уменьшить до 6 месяцев. Обвиняемый имеет право пригласить 2 человек в качестве свидетелей на любое расследование, организовать собственное расследование. Введение института процессуальных сделок, договоренности. Механизм разработан. Ввести новый кодекс в законодательство о кумовстве. Привлечение к уголовной ответственности высокопоставленных чиновников за кумовство на рабочем месте. Механизм разработан. Criminal law reform. Adoption of the law on organized crime, corruption and racketing, undermining the institution of corruption ties, punishable by the corruption mentality as such, strives for the bottom line, not a single corrupt official is at large. To amend the Criminal Procedure Code according to which any information about the fact of a crime is the basis for starting a preliminary investigation. To increase the control of the Office of the Prosecutor General over the preliminary investigation to reduce the facts of human rights violations. The time for the preliminary investigation was reduced to 4 months. The time of detention was reduced to 6 months. The accused has a right to invite 2 people as witnesses to any investigation to organize his own investigation. Introduction of the institution of procedural transactions. Agreements. The mechanism is developed. The introduction of a new code of law on nepotism, harassment of senior government officials for workplace nepotism. Etnik Türkmenleri. Etnik Türkmenler üçin vize rejimini ýeňilleşdirmek meýilnamasyny girilmek. Etnik Türkmenler üçin Iranyň we Owganystanyň sebitlerini, Moğut orta bilim mekdepleriniň açylmagynyň täze sistemasyny girilmek. Ýaş hünärmenleriň Iranyň we Owganystanda ýokary bilim diplomlarynyň Türkmenistanyň çäklerini akkreditasiýasy. Türkmenistanyň bilim sistemasyna etnik türkmenler üçin bakalavr maksatnamasyny girilmek we ýokary okuw jaýlaryny okumagyna mümkinçilik döretmek.
etnik türkmenleriniň Türkmenistanyň içki infrastrukturasyna maýy goýun meýilnamasyny girizmek. Türkmenistanda etnik türkmenler üçin okuply hünärmenler programmasyny girizmek we Türkmenistan watandaşlygyny almagyny ýeňilleşdirmek. Etnik türkmenleri azynyň 250 000 Amerikan dollar meçberine maýy goýumlar ýatyran halatyny peseldilen salat koeffisientlerinden peýdalanmak mümkinçiligini döretmek. ترکمن‌های قومی کنترل رژیم ویزا برای آموزش متوسطه رایگان در مناطق ایران و افغانستان برای ترکمن‌های قومی، اعتبار دیپلم‌های آموزش عالی در ایران و افغانستان برای متخصصانی که مایل به کار در ترکمنستان هستند. برنامه کارشناسی برای ترکمن‌های قومی در ترکمنستان، برنامه سرمایه‌گذاری در زیر ساخت‌های محلی ترکمنستان، برنامه فوق‌العاده متخصص واجد شرایط برای ترکمن‌های قومی در ترکمنستان با یک برنامه ساده برای به دست آوردن شهروندی ترکمن‌ها، ضریب مالیات پایان برای سرمایه‌گذاران ترکمن‌های قومی کمتر از $250,000. Ethnic Turkmen. Simplified visa regime for ethnic Turkmen. Free secondary education in the regions of Iran and Afghanistan for ethnic Turkmen. Accreditation of higher education diplomas in Iran and Afghanistan for professionals who wish to work in Turkmenistan. Bachelor program for ethnic Turkmen in Turkmenistan. An investment program in local infrastructure of Turkmenistan. Highly qualified specialist program for ethnic Turkmen in Turkmenistan with a simplified system of obtaining Turkmen citizenship. Low tax ratio for ethnic Turkmen investors, but not less than $250,000 into a Turkmen economy.